Meryem Üzerli Doğulan günü 1983 ýylyň 12 awgusty. Häzir 38 ýaşynda. Doğulan ýeri Germaniýanyň Kassel şäheri. Boyu 173 cm, agramy 60 kg. Meryem Üzerli ajaýyp asır teleserialynyň esasy ýyldızlarynyň birine öwrülen zehinli türk-nemis aktrisasy. Onun esasy roly Sultan Süleymanyň söýgüli aýaly Roxalana ady bilen hem tanylýan Hürrem Sultanyň keşfi hasaplanýar. Iň meşhur taryhy serialyna gatnaşandan soň aktrisa dünýäniň dürli kunjuklarynda tanyldy we söýüldi. Milyonlarça can koýarlar gönüm anyda ol diýip aklyndan azaşdy. Ýöne Meryemiň özü birden kinofilmi taşlap garaňkylyga öwrülen ýaly boldy. Şonuň üçin häzirki wagtda bu gapma garşylykly aktrisaның şahsiýeti köp myşmyşlara we çaklamalara gawat elýär. Emma bilşimiz ýaly her bir syryň öz çözügidi bar. Şeýlelik bilen bu gün hökmen gyzyl saçly türk zenanynyň durmuşy we döredüjilik karýerasy barada gurrun eder. Meryem Üzerli 1983 ýylyň 12 awgustunda Germaniýanyň Kassel şäherinde tutuş maşgalasynyň häzir hem ýaşaýan ýerinde dünýäge indi. Kakasy türk, ejesi arasy nemis. Gyz maşgalada 4-nji çaga boldy. Meryem ýaşlykda nemis mektebine bardy. Nemis dostlary bilen aragatnaşyk saklady. Muňa garamazdan taryhy watany bilen hemişe aragatnaşyk saklap geldi. Ulu maşgalasynda Gündogoryň we Günwataryň därsleri inçe birleşdi. Şonuň üçin Meryem elmadamy bir wagtyň özünde iki halka hem degişlidir. Aktyorluk barada aýdylanda bolsa, şu günkü gahrymanymyz çağalykdan mektep çykyşlarynda ilkinji rollaryny ýerine ýetirdi. Netijede teatryň özüne çekijiligi, ýaş gözeli şeýle bir özüne çekdi welin, orta mektebi gutorandan soň ol aktyor mektebine girmek kararyna geldi. Ol Gamburgyň awraýdly mektepleriniň birinde Frese Dramat Studiosynda aktyorluk bilimini aldy. Meryem bu okuw jaýyny gutorandan soň kiçi teatr taslamalarına gatnaşyp başlady. Bu döwürde ol nemis kino dünýäsinde köp dost edinmegi başardy. Meryem Üzerli 2008 ýylda filmlerde çykyş edip başlady. Bu döwürde Inga Lindström filminde bir rol oynady. Şeýle de aktrisa nemis filmlerinde başga da köp rol oynady. Ýöne rollarynyň köpsi diňe epizodiki boldy. Käbir kadadan çykmalar diňe 47-nji Altyn Apelsin halkara film festivalinde aktrisaның Ýöriti Emin bayragyny alan Ýyzy gaýdyp Tiýahat filmindäki roludur. Şeýle de bolsa Meryem Üzerli diňe gyzykly iş gözläp kakasynyň watany Türkiýa gidenden soň meşhur aktrisa öwrüldi. Şol ýerde aktrisa baş gahrman Hürrem Sultanyň keşfini alan ajaýyp asır taslamasynyň kastinginden üstünlikli geçdi. Ajaýyp asır teleserialyndaky roly diňe bir aktrisaның karýerasyndaky möhüm tapgyr bolman, eýsem bütün ömründe möhüm waka öwrüldi. Ol filmde Türkiýanyň belli aktyorlary bilen bilelikde işledi. Taslamanyň suraty düşürilmegi 2011-nji ýylda başlandy we serialyň ilkinji bölüminden tomoşaçylar aktrisa aşyk boldular. Ajaýyp Sultan Süleymanyň söýgüli gyrnagynyň keşfiniň üstünde işlemek üçin Meryem saçynyň reňkini kaştan gyzyl reňke üýtgetmeli we bir näçe kilogram temremeli boldy. Hürrem Sultanyň keşfi ilkinji bölümler çykandan soň görülüp eşidilmedik şöhrat gazandy. Türkiýede oňa zenan gözelliginiň ülüňüsi, şeýle hem Türk telewizioniýasynyň iň parlak ýyldızlarynyň biri diýilýärdi. Meryem Üzerli Go Magazine jurnaly tarapyndan ýylyň zenany diýip ikrar edildi. Türk dilini bilmeýänligi hem aktrisaның meşhurlygyna päsgel bermendigi berlerlikdir. Ssenariýa görä, onun gahrymany Roxalana Krymdan Türkiýe akydylipdi we şonuň üçin
aktrisanın aksenti ona filme düşmeye päskil bermedi. Meryem Üzerli serialın 99 bölümünde baş keşfi canlandırdı. Hürrem Sultan'ın rolü ona 14 türlü avraylı film bayraklarını getirdi. Şeýle de bolsa üstünlük aktrisanı kyn adamdan saklamadı. 2013-nji ýylyň may aýynda Meryem Üzerli garaşylmadyk ýagdaýda taslamany taşlap Germaniýa gitdi. Aktrisanın sözlerine göre munyň sebäbi saglyk we agyr iş bilen baglanyşykly ruh daýdan aşy ýadawlykdyr. Soň bolsa habar beriş serişdelerinde wakalaryň başga bir versiýasy peýda boldy. Käbir jurnalistler serial Saudi Arabistanyň tele ýaýlymyna satylandan soň Meryem'iň ekranda hyzmatdaşy Halit Ergençiň epesli mukdarda bayrak alandygyny habar berdiler. Şol pursatda Meryem'iň özü 2 lira hem almady. Netijede gahrman Meryem serialdan serhesaplylyk bilen çykaryldy we ýerine başga bir aktrisa Wahide Perçin çalyşdy. Serialın ssenarisi hem gaýtadan ýazyldy. Meryem Üzerli'niň şahsy durmuşy barada aýdylandy. Ol häzirki wagtda Germaniýada ýaşaýar. Aktrisa bir näçe wagtlap türk teleköçüsi Kan Ateş bilen töýgü gatnaşyklarynda boldy. Är aýal metbuatda edin çykyşlarynda nikalaşykdyklaryny hem ma'lum etdiler. Ýöne toý bolmady. 2013-nji ýylyň awgust aýynda aşyklar gatnaşyklaryny besetdiler. Bir näçe hepde geçen soň aktrisanın eýýam ağzından 4 aýlyk göwrüldigi belli boldy. Diňe şondan soň köpçüliklerin beriş serişdelerinde aktrisanın ajaýyp asar serialyndan gitmeginiň göwrülligi we durnuksyz garmanal derejesi bilen baglanyşyklygy barada habar edildi. 2014-nji ýylyň fevral aýynda Meryem'iň bir gyçagasy dünýäge indi we oňa Lara diýip ad berildi. 2019-njy ýylda ajaýyp asaryň ýyldyzy Hollywood bilen ýakyndan işleşýän Arap prodüseri Muhammed Al-Turki bilen halaşdy. 2020-njy ýylyň ýanwar aýynda Meryem ikinji gezek ene boldy. Gyýjagadyň adyny Lily Koy diýip takdylar. Yeri gelende aýtsak, Meryem soňky döwürde özüni işöwürlik ugrunda synap görýär. Ol öz adyna kafe hem dukan açdy. Mundan başga Üzerli kosmetika önümlerini öndürýän öz kampaniýasyny esaslandyrdy. Ol ýaşlykdan elmi-damy kosmetikany gowy görýärdi. Şonuň üçin diňe bir ýokary hili däl, eýtem ähli aýallar üçin hem el ýeterli bir zat döretmegi arzu edýärdi. Meryem Üzerli bir ýerde durmak islemeýär we öz biznesini hasam giňeltmek isleýär.